sorama yigitler. Menem aytmayın. O nämişi? Sorama diýdi mi? Sorama da ho. Barbar hänet öz aýdyp berýär ho. Azajyk tabret. Hawa. Yigitler, mene bir perpeykere sataşdym. Ana, aýtdyma öz aýdyp berýär diýip. Ay diýsen agzy var, gül diýsen gözü var. Ayba! Badam gawak, saçları samar, zülpleri tar. Vay bah. Bile peri rada nirede satışıp berýär. Aho. Aşyk bolan kuzu başyndan düşär diýseler, oruna var eke. Munça was beden soň. O periň adyna mı aýtdy? Ayda! Kim ayol gyd? Aydy oturna, o periň wastyna sözler razlyk edýär. Ay beýle bolsa. Aho baş gel hanım erik. Aydın bilir! Sağ bilir! Was bekler hele! Arif etsem bir yaratın yari, men bugün enäni gördüm baýy. Bir perden nusra alan yari dade. Men bugün enäni gördüm baýy. Bir perden nusra alan yari dade. Men bugün enäni gördüm baýy. Geldim men fakir çağları yar, sinanda koydu dağları baýy. Başçılara kulpokları yar dade. Men şuň enäni gördüm baýy. Başçılara kulpokları yar dade. Men şuň enäni gördüm baýy. Enäni gördüm, sonany gördüm, jenany gördüm ýare. Men şuň enäni gördüm baýy. Ene kıyılar bilen gezer yare, yakasına dum edilir baye. Aşıklarım bağrın eder yare tabe. Men şuň enäni gördüm baye. Aşıklarım bağrın eder yare tabe. Men bugün enäni gördüm baýy. Garam ergen tarif ettem ýar, allanan udy nädir baýy. Hak aşyklar ballandadyr ýare dade. Men bugün enäni gördüm baýy. Hak aşyklar ballandadyr ýare dade. Men bugün enäni gördüm baýy. Enäni gördüm, sonany gördüm, jenany gördüm ýare. Men şuň enäni gördüm baýy. Enäni gördüm, sonany gördüm, jenany gördüm ýare. Men şuň enäni gördüm baýy. Men bugün enäni